Paytaxtdaki we ahal vilayatynyň çeşmelerine görä, koronavirus kezeli ýokuşanlaryň sany ýene köpeldi. Bu dören ýagdaýyň arasynda Milli Howpsuzlyk Ministrligiň kuratorlaryndan lukmanlara edilýän basyş artdy. Kimin hassahana yerleştirilecekdigini we hassahana yerleştirilmeginiň zerur dälligini hut özleri çözýär. Lukmanlar bu kuratorlaryň açaçan haýwatly hereketlerinden zeyrenýärler. Bejerge goşulýanlyklaryny gynanç bilen agdaýarlar. Kimin bejerilmelidigini we kimin ölmelidigini görkezýärler. Näsaglar näme etmeli we etmeli däl, şeýle şertlerde nädip işlemeli diýip şäher klinikasynyň lukmany zeyrenýär. Köpçülüklerin hassalyk şertlerini bejergini çözmek başarnyksız adamlar tarapyndan kabul edilýär. Adamlar ölümüň jogapkärçiligi bolsa, lukmanlaryň başyna düşýär.